Assalamu alaykum hormatly aýdym taýyň dostlary, hormatly dostlar, hemmäňiz ýetip gelen täzeliňiz gutly bolsun. 2020 ýyl hemmämize bagd edilsin. Ähliňize gursaklarda hyjy doly bir ajaýyp ýyl arzu etýän inha täzeliň ýetip gelsini uzakdan sevgili ýarymyzyň ýetip gelsini meňde äskeleňiz soraýdyr. Gör wagt näme diýer kahan bu tarwasy gitdik. Ah yaray Ellerden söýgülýim gelýär misli gyzaran çok ýaly Hey indam canın nepnädijiňe mihibeti bişin bağ ýaly minnahi ah yar hey ey yarımın kahradır gözleri ey pamukdan akdır yüzleri hey ağzından çıkyan sözleri ey canıma senin yağyalı minnahi ah yar hey ey yarımın koynunda kışlasam ey öpüp yanaktan işlesem ey kara saçın kulaşlasam ey misli sırmaşan maryalı minnahi ah yar al hey ay oturdum turdum oylandım ey pervana dep gel pırlandım barca keselimden saylandım ey tevim duşun fagyalı minnahi ah yar barca keselimden saylandım ey tevim duşun fagyalı minnahi ah yar hey hey Ay, sağ ol.